Gel erkeğim gel. Geldim lagay. Gel gel gelsene sen. Gelýän. Gelýän bolsa. Ýetik gelýän. Ýetdiň de. Aýna ýetdim-le. Aý tüweleme. Gyýw. Haw. Senden bir zat soraýyn-da dikgin. Eý şu bir zat görseň sorap urýaňyz aý. Şu bir zat aýtsaňyz bolanok men soraman. Ýok aýtjagam-la bolýa. Sora sora pul soramasaň bolýa. Sora sora. Sora sora. Sora how sora-laý. Ýöne bar-a. Hä. Bu gezekki soragym öňkülerden üýtgeşikdir gyz. Ýeri. Öňünden aýdaýyn, bir hiliräjikdir, geň görme. Hany üns beriň adamlar, bolýa üns bereliň, Hawa, geň üns görmäliň. beriň. Ýeri. Bu bir dünýe aýlanyp duran bir çarhy pelek-dä bu dünýe. Dünýemi? Hawa. Hä, aýlanyp, hawa, aýlanyp, aýlanyp dur, Aýlanyp duran çarhy pelek. Hawa, ola, aýlanyp. Bolýany goýýany pylan diýip bolanok. Hawa, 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 pylan. Birden diýen, Hawa, ola. men-de gyz neme, ýaraman, gidibersem. Toba diýew, daşa-da görsün. Ýaşaýmaly jügünimiz ýaşajak, gidiberseň diýen bolup. Giden gitjek däl, ýaňy göräýmeli jügünimize ýetdik-ow. Birden düzedip bilip gidiberseň. Bir aňsat edäýdi ony. Nä sana soraýamy taý gidiberseň. Dura, dura. Ýo men aýtdym-a başynda men diýip, men, men, men. Sen diýemog-a. Men birden ýaraman. Gidibersem beýläk garşy diýýän. Aý ýetse, Mysal üçin. ýetse gidiberýäň doňy galjak diýip galyp bolmaýar. Ýetse kimiň bolanda aý şu galsyn men gidäýin-de borluny ugradyp ony galdyraý diýip bolanok. Ýo ýaň diýip bolýa-da ony. Ýo ýetse gidiberýäň dagy. Ýo ýaň aý ýüregiň ýarylýaňy. Seňkide-de ýaryly gören dälsiň. Ýetmesin diýip. Hawa gaty görmedim şony men bildirýä görmedigim. Hawa hawa. Aý git gitseň gidibermeli bolýar. Ýaman bahym-a boýun bolduň-la meňkide. Aý boýun bolman gitjek ýeriň ýok sag-aman bar diýäýmeseň başga zat. Aý bolýa-la bolýa men mysal üçin diýdim-laý diýýän gördüm-laý sen näme diýip ol ýöne bar-a şol ýaly bolup birden gidibersem diýýän soragym şonda. Hiý başga gyza seretjekmi. Toba diýow nähili adam aý sen. Seredilermi-ow? Seretmedim. Şuma çen seretdimmi men? Şumada çen seretmedim. Gaşymy galdyran adam bar ine ýaňy Tejenden bärik geldik. Ýekeje kişä seretdimmi? Seretmedim. Şu gapdallap çatyrtdyryp duran iki sany gyzyl köýnekli gyzlary göremok. Görmedim şolary men. Görsem gördüm diýip aýdýandyryn bilýäňmi? Nätdiň-aý? Bärik çatyrtdyryp gelýärdik iki sany ýaşyl köýnekli gyz geçip gitdi. Göremok. Gyýw. Eger göremok. O nähili göreňok bolýar? Ol onuň köýneginiň reňkini aýdyp dursuň-a sen şu wagt. Ýok, gyzyla men swetoforyň gyzyly ýanynda durup seretdim. Ýaşyla-da ho, ýaşyl ýöne ýöräbermeli diýdim, ol gitseň gyz eken ondan ýöräp dur dur dur. Ýog-aý, seredipsiň-ä sen, aýdyp dursuň-a hemme zady. Men gözüm görýäm-ow senden başga zady men gözüm görenok-ow. Ony özüň gowy bilýäň, seredipsiň-le. Seretmen. Seredipsiň. Arkaýyn bol seret. Seretjek ekeniň asyl. Seretmen, how, seretmen, ýe seretmen, ýa. Men şeýdip gidibersem, ana başga gyza seredip öýlenjekmi? Çynyň bilen gitseňmi? Hawa. Oýun edip gidip bolýarmy? Aý, intäk biz ýaş-a-ow. Sen ýaşmy? Aý, näme ontek kyrkam ýaşamzok. Näme? Ýekelik Hudaý ýaş diýip durlar. Aý, almaly borlaý bir zat. Gitsem öýlenäýjek. Aý, alaý-alaý bor. Öýlenjek. Öýlenjek diýemok, aljak diýýän-ow, näme? Aljak. Aý, alaý-alaý, bor-la. Maslahat ederis, alaýarys-a. Öýlenjek ekeniň-ä. Aý, bolýa-la, gynanmasana, näme ýökezime çöýünmäýin. Alaý, ýaşan, sen men ýaňy göräýme, jübülim-ä, nätdim-ä? Ha, bolýany, öýlenipsiň diýen. Hawa. Onnoň ony öýe-de getirjekmi? Näme öýleneňsoň biriniň ýatagynda saklamarsyň-a ony? O öýlenen zadyňy alan zadyňy öýüňe getirmeli bor, ezizim. Men seni alyp şumat obaňyzdaky ýatakda saklamadym-a. Öýe getirdim. Olam onam alarys. Ketise öýe. Öýe-de getirjek. Hawa täzeden remont edip. Ýene arzuwçyllyk ed-ä. Ondan ony öýe getir. O ikimiziň suratymyz bar, onýa ullakan ana portret surat. Hawa. Toýda düşenimiz. Hawa. Şo taýdan meň suratymy aýyryp oňkyny goýjakmy? Ýok adamyň suraty nämä gerek? Neme ederis ony? Ramkasyny alarys, içini täzeläp. Içini bara dolap bassyrmada goýaryn. Meňkini. Durar şu taý tog towlap durar. Aý sag bol sylagyňa sag bol. Sag bol. Bassyrmada goýaýjak ekeniň nädip bu? Köçä zyňsam näme etjek ony? Ýok köçä-de zyňaýamça bolanda. Zyňyp bolmaz. Ne gözel zat beýle ýüzüne görseň klýonka edinip bolýar a. Üstüne karburator zat sökeňde beýle ýüzüne bildigiň içine aşak gowy. Agyz men nähili adam bilen ýaşaşyp ýörkäm gyz? Normal adam-ow nähili adam diýip. Gyz onnoň oň eşigimi alyp berjekmi? Eý nähili soraglaň ýaman utançsyz-aý sen. O birini alaňsoň ýalaňaç gezdirip bolmaz-a ony. Alansoň saňa soň al alyp bermeli bor-a ol eşik diýlen üýtgäp gidip otyr. Täzeje zatlar. Ol oňandan şular ýaly ýüzük zadam alyp berjekmi, gyzyl zat alyp berjekmi? Aý ýok-laý o näme gerek? Näme üçin? Näme gyzyl näme gerek oňa entek? Sen alyp gidersiň o aýagyňy dakar goýup gidersiň şulary. Waý işim gördi bula gitdigiçe nädip barýaň? Näme şularam alyp gitjek bolýaňmy sen-ow? Bulary bir goýarsyň-a. Palto-da alyp berjekmi? Palto seňki kiçelderis-laý. Bolýar seňki bolýar. Onuň ejelerine gezmäne äkitjekmi? O meni äkiter. Şähere-de äkitjekmi gezmäne marož diýmäne? Gideli diýse gideris. Göni? Göni. Gitjek. Gyşyk gidip bolmaz göni gideris. Şular ýa ýarlyk zadam alyp berjekmi? Toýa-da äkitjekmi? Ýarlyk hökman däl-le daňasy ýok-laý. Ýo maňa daňdyrýaň. Aý, oňy bilip bolanok entek indi geljek kimdigini nädip. Onda bar-a. Maşynam alyp berjekmi? Näme maşyn? Maşyn, awtomaşyn bar-a sürülýän. Ýok, ony alyp berjekler. Ýok, alyp bermeli eken indi. Alyp berjekler ony. Ýok, ine seretdiň başga gyzy men gidensoňam öýlendiň, suratymy goýduň, öýe getirdiň, bir gyzyllamy berdiň, paltomy berdiň. Indi onça bolanyna görä maşynam alyp bermeli eken indi. Alyp berjekler. Ýok, alyp beräý. Alyp berme. Ýok, alyp bermeli ekeniň-dä. Alyp bermeýän. Näme üçin alyp beremok? Prawasy ýok oň. Kimiň? Seň. Kim? Seň, seň prawaň ýok dälmi? Ýok, oýun etmeýän, degişýän-aý walla, how men, meň diýýänim arzuw edip oturanym şumat sen-laý. Şumat senden başga ýeriň ornuny tutjak bamok tüweleme. Öýde kurnany ýalar tüweleme sen. Gelişmedi. Gelişýär. Gelişmedi. Gelişmese-de almarys. Ýok, öýlenjek ekeniň-ä. Öýlenmese. Bildim-ä seň pikiriňi. Bildim. Ejemlere gitjek. Ejeňlere. Ejem aýyň boldy şeý diýýäňle. Gitjek ejem. Şolara näme üçin gitjek? Aýtjak. Nämäni? Aý synagdan geçmediň. Näme diýip aýtjak? Başga birini aljak diýýär diýjek. Ejeň şoň üçin gitjek bolýaň. Gidibem oturma. Näme üçin? Ejeňi tapmaýaň. Näme üçin tapman? Ejeňem kakaňdan aýryşyp mamaňlara gidipdir-ä o. Näme kakamyňam başga ýaly barmy? Aý näbileýin ol bi mamaňam-a babaň bilen sen emele dur. Agyz nätdiň? Olaram giden bolmazmy? Toba estagfirullah. Biziňkiler nädäýdiňiz? Aý degişip diýýän-aý, bizi suwarkalap aýyrybiljeklermi-ow? Diýäýen. Ýöne tüweleme siziňkiler özüniň zadyny gowy görýär ýa. Gaty gowy görýär. Şoň bir babasy bar tüweleme. Şeýle bir zadyny gowy görýär. Aýalyny hasam gowy görýär. Bir telefon alyp beripdirler oňa doglan gününde. Iphone 6. Hawa. O tüweleme bolşuna jynsjygam geýin bolýar. 70 ýaşynda bolýar. Onuň irki jübüsine baran bolup bir ýere baryp oturypdyr şatyrt edipdir. Allajan oňurgam bolaýbilseýdi diýýärdi. Görýäňmi şu iPhone döwülenden oňurgasynyň döwülenini gowy görýän bolmaly. Şeýlem kagyz. Potdyş ýadyma düşýär. Potdyş o gelni gaýtarmaka obalaryna gidipdir-ä. Gaýtarmasynyň yzyndan. Onsoň? Munda-da biri bilipdir-dä. Hä. Erkek doganlary. Ony kowalaýar diýýär Potdyşy. Äý, dur, haramzada! Dur! diýip bir urgaýar diýýär-de. Potdyşa? Hawa, obaň çetine ýetip gelýärkä Potdyşyň yzyna seredip, Özüňiz dur, özüňiz dur diýýär diýýär. Äý, biz nämä durmaly diýse, Äý, sizi kowalaýan ýog-a diýýär diýýär. Hawa. O bir gezegem nemeden gaçypdyr. Ol ikinji etaždan-a ýaşrak gullukdan geläýen wagtlary ýokarda ony seredip durmuşym, şahdan bir iki sany gyz eýläk-beýläk geçip, La-la-la! diýip, pat ýere gaçypdyr-a potdyş. Toba. Hawa, o aljyrap şo wagt gyzgynly göl turupdyr o ýerinden. Hä. Aý, töweregindäki adamlar gelip diýýändir-de, Eý, näme boldy-eý, dost, näme boldy? diýse, Aý, bilemok, meňem şuňa gelip durşum diýýär diýýär. Goý.